Esselamu Aleyküm, mehriban adamlar. Bugün 6. Oktyabr 2020 yıl. Bir salamlaşayın idim. 6. Oktyabr özünü bilýäňiz, hatire güni. Men ata watanymda, Türkmen ilimde, Türkmen sähramda, Türkmenistan ata watanymda bir matym güni. Ençeme bizim atalarımız, babalarımız türlü sebepli yoğurtturlar. Şu matym gününe beren sadaklarımız vardır, okuyan ayetlerimiz vardır, dualarımız vardır. Hemmet kabul olsun deyip, Yat Yurt'tan, Kanada devletinden, Toronto şehrinden size aydayınıydım. Sizin kıyınçılığınızı, yani beren ayetlerinizi kabul olsun deyip aydım. Ondan sizin derdinize bir koşuşayınıydım. Şehitlerimizin yetenleri yaktı olsun, imanlı olsun, iyi yarasın. Hiç açan oruç, neletkerde oruç olmasın. Tebii yağdaylar, hadiseler, yer titreme, su elme, sil gelme, ondan sonra ot yanmak, yaşam yanmayın saatler, adama ziyarlı zatlar, cemiyete ziyarlı zatlar. Hiç açan bolma olsun, adamlar onu dört bilmeye. Böyle dışında diyalak, Göktepe, Kurşun'la ençeme bizim atalarımız, babalarımız, kakalarımız, dedelerimiz yok oldu. Ençeme bizim halimiz yok oldu. Yer titremede şun yalak, Aşgabat'ta 1948 yıl. Şu yılların facialı, güller oldu. Yani aytacak olan adım, Kâbil Türkmen doğularımızın başına bela geldi. Ya da ahir zaman geldi diyeceğim oluyor. Ahir zaman açan adam başına bela geldi, ahir zamanım deyip aydılıyor. Şöyle yarak hiç yaday bolmasın. Evet bir koşayınıydım. Sivilene yüreklerdim paylaşayınıydım. Müdam ata vatanımız, iyilimiz, günümüz, doğan arnaşlamız, hoğasarımız, parakaçılıkta yaşasın, asıqçılıkta yaşasın. Her kim bir yaxşı niyetine, arzuguna yetsin. Yaxşı niyet yarım devlet deyipdirler. Müdam yaxşı niyette olup bizim Türkmen halkımız, Müslüman halklarımız, doğallarımız, hoğasarlarımız hiç için uç bolma olsun. Müdam parakaçılıkta olup, asıqçılıkta olup, komşu yurtlar bilen parakaçılıkta katnaşıp birege siyasi noktayı nazardan, ekonomi noktayı nazardan, medeni noktayı nazardan ösüşte olup birek bilen qaraktaşıkta olsun, ısınaşık olsun. Şoňa oňaýan, bis oňaýan, müdamam şu parakaççılıgy, asıqçılıgy öňe sürýän türlü tecrübeler başymyzdan geçipdir. Türlü belalar başymyzdan geçipdir. Atabamyzyň, doğan arnaşlamyzyň, hoğasarlarymyzyň, ýylgünimiziň häzir görüp oturuşyňyz ýaly virusy korona diýip, COVID-19 diýip, şuňa türlü ýagdaýlar, keseçilikler bar. O keseçiliklerden hem habardar bolmaly, özümüz habardar bolmaly. Hökümemiz, devletimiz günäkärligi görüp oturmaly. Adam ýaşaşda durmuşda hemişe görüşde her ýagdaýda öz ýaňyşyny düzelse, özüň günäkärligi has gaby bolar. Biz başga biriniň isini atyp, başga birine tamam bolmalylar. Elbette devlet hem öz ýerini, öz borcuny bitirýändir. Bitirirem, öz halky, öz güni. Şoň üçin hem seretleri berk saklaýarlar. Ýurduň içine paragaçylyga köp ins berýärler. Elbette o zatlar käbir adamyň gözüne görünenak. Pikret ýaly ýaşaşdyrmyşdyňyz şoňka diýip, indi görüp otyňyz özüňiz, döwrekdaşyňyzda iň ýakyn goňşymyz Awganistanyň ähli fajigalar, ýagdaýlar geçip otdy. Ekonomiýa urşy, ýere urşy, devlet agdarşygy, ýaşaw meňdeşlikler. Ýa-da başga ýurtlarda şoňalar. Irak'da şoňalar, Siriýede şoňalar, Yemen'de şoňalar, Libya'da şoňalar. Sudan'da şoňalar, Somali'de şoňalar, Çeçen'e nähili bolup geçdi, Ukraina nähili bolup geçdi. Bu zatlardan tecrübe gazanmaly, safa galmaly. Şo ýagdaýlar zatlar bizim ata watanymyz
bolmaram inşallah. Onun için gora batırlar. İçişleri İşler Ministerliği, Taşer İşler Ministerliği, Hukuk Komitesi, Adalet Ministerliği ve başka organlar, imigrasyon organları hemmeti hoşyar, hemmeti bilýärler, nähili ýa-da edýäni, radioda, telewiziorda ýa başga ýa-da nähili ýurda şyltyk aýtýarlaryny, boş keplerlerini, başga ýa-da eden şunuň peýdalanjyk bolýarlaryny aýtýarlar. Özüňiz görüp otyňyz, bilip otýarsyňyz, näme üçin bu zatlar harj edilýär. Näme esasyndan türkmeniň döwletine, halgyna, iline, gününe, ýa açlygyna, ýa ýersizligine, ýa susuzlygyna ýürekleri agapdyrmy? Elbette ýok. Bu zatlar siyasi oýnak. Her bir zatdan ýa-da siyasatdan ýa-da siyasi oýnaklary bilmeli, öwrenmeli. Nähili ýagdaýlarda adamdan aňyzy aýlaýarlar. Dogry kemçilikler bar, kemçiliklerin uguna düşmeli, kemçilikleri başarsan düzeltjek bolmaly. Bir-birine şaltak atıp, ýa düşmançylyk kepläp, ýa düşmançylyk ýagdaý göredim, hiç açın utmaýan adam. On tejribeler görkezdi. Şoň üçin hemişe görün, bilin, okan, öwrenin, işleýän, gazanç edin, eneňize, ataňyza, togaňyza, kardeşinize, howsarlaryňyza, watanyňyza, ilinize, günüňize, toprağınıza wefaly bolun. Men aýtjak diýjek zadım, öz şahsy pikirlerim siz bilen böleşýärin. Siziň gülenňizde gülerin, siziň ağlaňyňyzda ağlaryň. Adamyň duýgusy bizden bir türkmen, bizden bir insan, bizden bir adamdan dören insan, adam. Adam birek bilen duýgusy bolýar, sirdaş bolýar, pikirini aýtýar, aragataşda bolýar, toýa gatnaşýar, sadaka gatnaşýar, ýasa gatnaşýar. Türlü ýagdaýlar adamyň tebigatyna baza aşylar. Bir yalançy dünýä hiç kime wefa bermändir, bize berer ýaly. Ençeme atalarymyz, babamyz geç gitipdirler bu taýdan, yalançy dünýeden bizem geçip gideriz. Bir fani döwlet, fani dünýädir bu. Yalançy dünýädir bu. Pikirimi aýdaýyn edim, siz bilen böleşeýin edim. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun. Nirde ýaşap beren bolsaňyz, nirde okap beren bolsaňyz, nirde gazanç edip beren bolsaňyz, ýurduň içindemi, ýurduň daşyndamy, ýa-ni özüňiz habardar bolun. Daşjak, içmejek, käbir dostlar bar, dost egne içinde gezip berenlerle, öz dilinizde gezip berenlerle, öz dininizde gezip berenlerle, onuň içinde näme pikirler geçýär, bilýän näsiňiz, nähili adam ýamanlygy bar, öz şahsy bähbitler üçin bu zatlardan ýaman habardar bolmalysyňyz. Ýok, men habardar bolum. Yalançy dost, kiýsen dosty bolar, puluň dosty bolar, öz şahsy bähbitine sereder. Ýa-da içinde maşinist bolar, gulak kesme bolar, gulak kesmede görüp otyňyzda. Her ýagdaýda bar. Nurjanow, Nurnefes, nähili bolup 8754 2014-nji ýylda iýip gitdi. Oňa döwlet hem hiç ile çare görmedi. Şondan soň özüňiz gördüňiz, nähili ýagdaýlar oglanlarda ýurtdyň içinde daşyna zaýladylar. Ençeme adamlar, oglanlar ýatlar gidip Türkiýe'ye gidip, Türkiýeden Siriýe'ye gidip, mücahitlere öwrülip ýa-da dämi talibalara öwrülip şuňaly aň düşünjesini ýuwdylar. Öz watandaşyny, öz döwlet ýolbaşçylaryny kafir diýip olar düşünürdiler, aňlaryny ýuwdylar. Her zatyň wagtyny öwrüne geçmeli. Öwrüne geçmesen iýdi zaýatçylyga bar ýa. Zaýatçylyk adam zaýatçylygy bolýar. Göp durun, özüňiz görýäňiz nähili adam zaýatçylyklar bar. Siyasat uğrundan, ekonomi kısış uğrundan adamlar işsiz goýýar, öýsiz goýýar. Käbir narkotik jesimler şonuň ýalak. Özüňiz görüp otyňyz. Käleri içkiden doýanaklar, käleri başga zatdan doýanaklar. Ýaşaýyşyň durmuşyň bulaşdyrýan zatlar, köp zatlar bar. Şu zatlardan habardar bolun. Hiç açan eneňiziň, ataňyz, togan, garnaş, howsarlygyňyz, ýa maşgalaňyz, ýa adamyňyz, siziň ýamanlygyňyz isleýän nädir? Siziň gowluňyz isleýänler. Adam ömrü bir gysgaça ömür. Bar ýok 70-80 ýyl, ýa 90 ýyl ýeli. Köp ýaşasyn, hiç ile bahyçylygymyz ýok. Has gawzat, emma ýaşaýyşda ýaşan ýaly köp ýaşadyn has gawzat. Umuman aýtjak bolýan zadım,
Havardar olun, yaşayışınızda, durmuşunuzda. Bergen sadakalarınız, okan doğalarınız, ayetleriniz kabul olsun. Allah Teala'nın ödü kabul etsin. Beyk Allah Teala'nın ödü hiç için öz benneti yalak bolma olsun. Bennetinde her hilka o adam mamadır, ervede de adam mamadır. O da öz yağdaylarını göredir. Türlü yağdaylara sebeplere göredir. Şunun için kabir şaltagat yerlere, yavr hapatöz görlemet yerlere, ya da yamalıgat yerlere, yamalıgat çıkıp oturma. Şunun için ödü, Hudayın ödü, bek Allah'ın ödü, görüyenler, bilyenler ödü yamalık eder. Allah Teala vursa, şeytan vursa, katı vuruyanlar. Hiç adam baynetken nedir? Hiç. Bayniyem kadyanır, iş ongiyem kadyanır, ongiyem nedir? O zatlar havardar olun. Ben sizlerin fikrimi böyle şeyniydim. Canınız sağ olsun, başınız dik olsun, arzularınız hasıl olsun. Ben hoş yaşayan, sağ olun.